Gyz hoz diýip dur, beýnä gowy diýip. O ony tütän äsäp öçdi etýär. Ýakyp barýar. Agyr işä işlänok. Hoz-da iýýär, bir-de ganyny ýakýar. Gany ýanýar, 30 ýaşa barýança onuň duran öçli däliň nirde golaýyndan adam habar atyp bilenok. Ärini görse-de gurşakdan onuň hoz iýmedi. Hoz beýnä gowy, bäş-alty ýaşyndaky oglana gowy. Hemme kişi edýär. Ýa bir toparlaryň bir süňk agyrylary bar. Süňk agyrýar. Olar güne birje däne agşam iýmeli. Ýa meselem gyşda güne ertir bilen birje däne. Gyşda gowy zat. Ýaňky hoz diýýärler. Içmek ýaly-la. Içmek gowy zat-da. Näge geýeňok sen? Yssyda geregi ýok. Yssyda geregi ýok hozda şeýle. Ýa näme iýmeýäň? Näme diýip iýeýin? Gar ýagyp durmy? Hawa. Yssyda garpyz iý, gawun iý, has bolmasa üzüm iý. Üzüm soraýarlar, muň gyzgyny bar diýýärler. Gyzgyny bar, ýöne ýakmaýar. Hoz, indi hozuň gyzgyny bar, ýakýar. Hem sora, muň gyzgyny bolup näme diýip ýakmaýar diýýär. Hem sora. Gyzgyny bolup näme üçin ýakmaýar? Ha, gözle. Indi ikijigi bellije. Şuň iki däne tebigaty bar. Biri gyzgyn. Belawe diýýäs, siz näme diýýäňiz hamana? Iki bilen iki näçe bolýar? Dört. Iki, soň gapdalyndan şijire goýulýar däl? Hawa. X, X, X. X. Ha. X, iki näçe bolýar? Dört. Dört. Hurmada iki zat bar. Biri gyzgyn, X gurulyk bar. Munda gyzgyn X öllük bar. Injir gyzgyn X öllük rutubet diýýäs biz, mertub. Emma şeker, gant şeker. Gyzgyn X gury. Hoz gyzgyn X gury. Olar barsa ýakýar. Injir bar ýakmaýar, tomusda-da iýseň iýäň bar. Üzüm tomusda-da iýseň iýäň bar. Düşündikmi? Parhlar şo. Muň öz ozal gurluşynda bar. Ýagny sadarak türkmençe aýtsak, muny iýseň göwräň gyzgyn etýär, göwräň suwuny sormaýar. Hemme bi gärm hoşk. Gyzgyn X gury. Muny iýseň göwräň gyzgyn etýär, ozally göwräňde suw bolsa sorýar. Bäri gel diýip. Gurtup barýar-da. Düşünip bildimmi? Tahyr jan. Hawa. Indi şu çaga dogrulan gelinlere nabat içirilýär-de, o nähili? Aý berekella, munyň gowy zat. Çaga dogurtdyr, sütden nabat. Nabat berýäle süýdi artsyn diýip. Hawa. Süýdi köpelsin diýip, gowy diňläň. Nabatyň ol gant şeker-da. Bir-de şoň ýakylan hili. Ol bir süýjülik keseli bolýar. Süýjülik keseli diýýärler. Gantda. Muň süýjüligi gantdan, şekerden kän az. Bu bir ýakylan hili. Oňa biz bu ýurtda biri men şeker kän iýýän diýse şekeri aýyr, zyr aýyryp bilmeseň nabat aýyrlan diýýäs, öwrenişýänçäň diýýäs. Düşündirip bildimmi? Ýöne onda kän haýyrlanmaly däl. Kän haýyrlanjak-da bolsa, beter kän haýyrlansa süýjülik göwresine ýapyşyp galýar. Süýjülik keseli. Beter gije-gündiz kysymlap-kysymlap goýberse. Muň dermany näme? Şuny azajyk yslah etýär, azajyk zererini aýyrýan zat, limondan bir azajyk kesipjik gapdalyndan atmaly çaýa. Hamana men şuny çaýyma atýan, şuny ýalyjak limonyny gapdalyndan atmaly. Düşündikmi? Şuny şo gelin içse, süýdi bireme azalýar, limon ony kesýär-de. Ýöne süýjülik keselinde-de peýdasy bolýar. Ýagny hamana ýany şi bir dert getirjek bolsa bi şu derdi köşütýär. Bir gowy mysal aýdaýyn. Meselem gadym türkmen çorba bişirýär-de. Sygryň eti, sygryň eti. Gyzgyn X gury, ýagny zerer kän, şeker ýaly şoda. Ohm gadym türkmen çorbak näme atýar? Nardan bilýäňizmi? Nardana diýýär. Naryň dänesi-de. Nardana. Näme diýýäňiz? Bizem şo naryň dänesi diýýär. Naryň dänesini atýar gadym. Şol atylýan bilýäňizmi ýa bileňzok? Ýok. Gadym türkmen atýar şol. Biz garaja çorba bolýar. Nardan atylýar-da. Şol nardanma sygryň eti, sygryň etindäki zereri aýryp berýär.